Salam gaderly iyleşler. Ve aleykümselam. Men şu sowaly onuň bilen mektep partasyna, studentlik oturuşyny bile oturanlara berdim. Olar bilmedik diýdiler. Ak Muhammed Wersapar diýilýäniň bir mahalky klassdaşlary, kursdaşlary Ak Muhammed Jumaýew diýen aýdanymda, olaryň aglabasy eňegiňe ata sakkally çykanyndan soňra adyna ataň adyny üýtgötüp ýörmek näme gerek bolduka diýdiler. Men soňra Ak Muhammed Jumaýewich Wersaparow Ak Muhammed Wersapar ady bilen ony tanaýanlardan "Istoşnik näme diýmek?" diýip soradym. Kimse uly rusça türkmençe sözlüğüne ýapyşdy. Özümiň sowaly ýalňyş beren maňdym. Sowalymy has anyklap "Istoşnik kim?" diýip soradym. Sowaly eşdenleriň köpsiniň agzyna uçuk gaýnady. Sebäp bu söz kändir terjime-de edilip ýörülen söz däl. Onuň gizlin aňtawçylaryň, çawuşlaryň, diňçileriň ýyly meşhur lakamdygyny bilmeýän az bolsa gerek. Şu ýazgylarda ýyl Ak Muhammed Jumaýew, Ak Muhammed Jumaýewich Wersaparow, Ak Muhammed Wersapar ady bilen tanalýan anamdar adamyň güwe geçişi ýaly, gizlin aňtawçy, çavuş diňçi hakynda, çavuş we onuň ümsüm edara berýän ýazmaçy maglumatlary hakynda anamdar adamyň güwenamasy. Garşydaş diýilýän zat bu ösüşüň, galkynmagyň alamaty. Garşylyk ýok ýerinde ösüş ýok. Mert garşydaş, syly hormaty, mertebe münasib adam bolýar. Öňüm bir dananyň "Allah'ım, meni dostlarymdan goru, düşmanlaryň alajyny özüm görürüm" diýişi ýaly, miskin sokor, iki ýüzli, çemeçil, eliniň bir barmagynyň astyna bir hanjar gizlenen, dost sıraýan garşydaşlar da bar. Dogrusu şeýle iki ýüzli hanjarlara garşydaş diýen ýaly hormatly ad bermegem haýt. Bular kişiniň gujur gaýratyna, aňyna, düşgülügine kesesinden gabanyp, görüklik edip, olary ilkinji amatly fursatda gorpa itmäge taýin bahyl adamlar. Beýle adam bilen garşydaş bolmak ýylan ýasynyna barabardyr. Anamdar adamyň maňa beren gurrunlarynyň şen tutsaň, çavuş Ak Muhammed Wersapar garşydaşlygyň ilkinji toparyna dahilligyndan örtü. Olara sapak bererli derejede tejribeli agent. Onuň özüne garşydaş diýip saýlap alan adamlary kilen, ýyl ýüzüne dosturap, saçakly gatnaşan adamlary bolup çykýar. Çavuş özüne olaryň eden ýagşylygyna, ansan perwerligine minnetdar bolmagynyň deregine, mümkin bolan ilkinji fursatda olary garadonly etmäge baş bozar adamlar edip suratlandyrmagy çalışypdyr. Belli fursatlarda bu oňa başardyp duram. Guru sözden palaw üşürmek meýlinden daşda bolandygym üçin anamdar adamdan eşden käbir zatlarymy okuýjularyň da dikkatyny ýetirmegi makul bildim. Emeli tejribeli çavuş bir okda iki däl, hatda 3 nişany urmagyň da kötdesinden gelip bilýän adam. Onuň uçursuz mergenligine şu aşakdaky delile üns berse okuýjynyň göwni ýetse gerek. Uzak ýyllar bäri Moskwada ýaşaýan türkmen ýazgysy, öňkü SSSR Ýazgylar Soýuzynyň türkmen edebiýaty boýunça konsultanty Atajan Tagan Ak Muhammed Wersaparyň ýazgy kökmünde aýaklanmagyna, onuň merkezi metbuatyň sahypalaryna aralaşmagyna hemme taraplayyn golpky beren adamlaryň biri. Beýleki bir ýazgy Hojanepes Melaýewem gollan gelen kömegini aýan adam däl. Nämedir bir zat üçin Atajan Tagandan Hojanepes Melaýewden göwni galan çavuş anamdar adama 1987-nji ýylyň maýyna şu zatlary ýetiripdir. Waka çavuşyň ýetiren delilinden göni bir ýyl ozal, ýagny 1986-njy ýylyň maýyna bolan eken. Ony çavuşa Atajan Tagan gurrun beripdir. Atajan Tağanyň öýüne
Hojanepes Milayewiň Magarov neşriýatynyň direktory bolup işleýän döwründe, şol neşriýatda baş redaktoryň wezipesinde işleýän ýazyjy mihman bolupdyr. Şonda ol Atajan Tağana Hojanepes Milayewiň direktor wagty Halvay Haýydow bilen bilelikde den ogurlyklaryny paş edýän maliýe dokumentlaryň göçürmesini gowşurupdyr. Hojanepes Milayewi paş etmegi Atajan Tağandan haýyş edipdir. Atajan Tağan beýle hereketiň öz mertebesine gelişmeýänligi üçin ondan boyun açyrypdyr. Göräý mene ýönükeý zat, ýöne aslynda welin çavuş olaryň üçüsine de günäkäriň gara donly giydirýär. Hojanepes Milayew ogry, beýleki ýazyjy wezipesinden peýdalanyp, gizlin ýol bilen maliýe dokumentlaryň göçürmesini alan kanun bozujy Atajan Tağan hakykatyň dawaralmagynyň öňüne böwet bolan adam. Çavuş özüniň ýolundan ýok etmeli alamdaş ýollaşlarynyň en çemesini Alaytyda Akmurat Şirowy, Şiraly Nurmuradowy, Nowotguly Rejepowy, Terkiş Jumagelliýewi, Bappa Gökleňewi, Juma Hudaýgulyýewi, Öwezurdy Nepesowy, Ödek Ödekowy, Hojanepes Milayewi, Atajan Tağany we başga da dörüdüjülük intelligensiýasynyň wekilleriniň ornolşasyny saýlap alypdyr. Şu bilen dahily gurumlara geçmezden odol, Akmurat Şirowyň hemde Bappa Gökleňewiň ruhunyň öňünde ötünç soramaga borjun hasaplaýan. Görüňizde beýinjalyk edenim üçin günäm ötüň, eziz galamdaşlarym. Şawuşyň anamdar adama ýetiren her bir maglumatyny diýen ýaly, merhum Akmurat Şirowyň adyna garlyk ýetirmäge, ony başwazar adam hökmünde suratlandyrmaga finansiýa. Ol anamdar adama 1988-nji ýylyň ýanwarynyň 3-nji 10 günlüginiň ortasynda ýetiren maglumatynyň mazmuny şundan ibaret. Çavuş Akmurat Şirowy 1982-nji ýyldan bäri tanaýan eken. 1983-nji ýylyň toňsynda ol Akmurat Şirow bilen bir üýşmeleňde bile oturupdyr. Akmurat Şirow milli mesele boýunça öz pikirini orta atypdyr. Şonda ol türkmenleriň bitewi, öz başda bolmalygyny, öz ykbalyna, özü erketmeligini aýdypdyr. Şeýlegem merkeziň milletleriň ötüşini bökdemek üçin ähli zat edýänligini tekrarlapdyr. Çavuş onuň pikirleriniň ýalňyşlygyny aýdypdyr we beýle ideýany ret edipdir. Gahar gelen Akmurat Şirow üýşmeleňden turup gitmekçi bolupdyr. Hemde Akmuhammed Wersapara çawuşa sen döwlet howpsuzlyk komitetynyň agenti diýipdir. Onuň şeýle diýenini Şahir Nowotguly Rejepow bilen jurnalist Kakajan Rejepow hem eşitipdir. Hawa Akmurat neresi bilip aýdypdyrmy ýa-da bilmeýän aýdypdyrmy, garaz Akmuhammed Wersaparyň ýüzüne onuň kimdigini aýdypdyr. Akmuhammed Wersapar hakyny aýdanynda onuň atyny okuy, göni nişany diýipdir. Özüni köpçüligiň arasynda maskaralan bu adamdan çavuş amakly aralmagyň kulkulny düşüpdir. Okuyjy alasarmyk halla galmaz ýaly, onuň anamdar Akmurat Şirow hakyna ýetiren ýene de bir maglumat hakyna biňişleýin durup geçesim gelýär. Çavuş Akmuhammed Wersaparyň anamdar ady özüne 1988-nji ýylyň 5-nji maýynda berilen tawşyrygy berja etmek üçin Edebiýat we Sungat gazetiniň şol wagtky işgäri Şiraly Nurmuradowyň öýüne barypdyr. Bu ýerde edebiýat agşamy diýen bahana bilen ýygnanşyk geçirilýän eken. Ýygnanşyga Leningraddan Akmurat Şirow, Bappa Gökleňew, Ýaş Kommunist gazetiniň işgäri, Nowotguly Rejepow, Edebiýat we Sungat gazetiniň işgäri, Öwezurdy Nepesow, Sowet Türkmenistany gazetiniň işgäri, Juma Hudaýgulyýew, ýazyjy hudojnik, Döwlet Anamuradow, Sowet Edebiýaty jurnalynyň işgäri, Şiraly Nurmuradowyň Anna adly goňşusy hemde tötäňdeýin börmeden gelen iki mihman gatnaşypdyr. Ol ikisi hemmeden soň gelip, gerşi ýalam şart gidipdir. Ýygnanşyga Akmurat Şirow Galkyn halkym diýen manifestiň proýektini gödürläpdir. Manifestiň proýektini beýlekiler bilen bir hatarda çavuş hem okapdyr. Proýekt maşinkada ýazylyp 3 sahypadan ibaret eken. Proýekti oturanlar maqullamandyr. Moňa Akmurat Şirowyň erwet keýpi bozulupdyr.
Ýygnanşyga gatnaşýanlaryň çawuşdan özgesi beýleki otaga girip 15 minut çemesi eglenip çykypdyr. Akmurat Şirowyň keýpi has hem bozulan eken. Soňra öýde gyzynyň ýeki galanyny bakanylap, Nowotguly Rejepow üýşmelegden gidipdir. Keýpsiz Akmurat Şirow hem sagat 11-lerde öýüne gaýdypdyr. Beýlekiler gije sagat 1 çenli Şeýrmurat Nurmuradowyň öýüne oturupdyrlar. Akmurat Şirowyň her bir ädimini butnutman ýygyrlaýan çavuş, beýlekleriň hereketini de gözden salmandyr. Ol Şiraly Nurmuradowyň öýündäki ýygnançykdan 7 gün soňra anamdar adama şu maglumaty ýetiripdir. Aýdylan gün çavuş Terkiş Jumagelliýew bilen onuň iş kabinetinde duşupdyr. Terkiş Jumagelliýew ýaşlaryň restoranaky ýygnançygyna Şiraly Nurmuradowyň öýündäki üýşmelegine çawuşyň barıp barmanlygy bilen gyzyklanypdyr. Çavuş Terkiş Jumagelliýewiň ýanynda özüni arkaýyn alyp baran bolupdyr. Soňra çawuşyň maglumaty boýunça iş gününiň ahyrynda Edebiýat we Sungat gazetiniň işgärleri Şiraly Nurmuradow bilen Nowotguly Rejepowyň iş kabinetinde çärjewli mihman hudojnygyň oturanlygyny görüpdir. Biraz soňra Akmurat Şirow bilen Bapy Gökleňow gelipdir. Olar iş günü tamamlady berende 2 bölüge bölünip Metbuat öýünden çykypdyrlar. Çawuşyň çaky boýunça megerem soňra birleşip gizli gurrun etmek üçin şeýle edipdirler. Bu sapar olar özleri bilen gitmegi çawuşa mürahat etmändirler. Akmurat nerese gerek berilende çavuş türkmeniň "Seniň ýakan meniň elimdir" diýlenipdir. Ol ony tas ömrüniň soňky gününe çenli diýen ýaly ýygyrlak gezipdir. Onuň anamdar adama ýetiren maglumatlarynyň ýene de birine okuyucuların ünsüni çekmegi makul bildim. Çavuş 1989 ýylyň 18-19 ýanwarynda Akmurat Şirow bilen duşupdyr. Soňky duşukda Akmurat Şirowyň teklip etmegi bilen ol kisi hudojnik Suly Ýaranowyň ustahanasyna barypdyrlar. Suly Ýaranow türkmenleriň aslynyň arydygyny aýdypdyr. Intelligensiýanyň hereketini, guramasyny, döretmeligini tekrarlapdyr. Akmurat Şirow öz gezeginde özünün köni dostlarynyň özünden daşşaşýanlygyndan zirrenipdir. Çawuşda döredüljek bolýan hereketin şileýenleriniň arasynda agzalylyk döreýär diýen pikir peýda bolupdyr. Ýöne bu pikirlerini has berkitmek, anyklamak üçin Şiraly Nurmuradow we Bapy Gökleňow bilen duşuşygy, gurrundeşligi zerur hasaplapdyr. Ýöne bu işde özüne nepi diýjek adam hökmünde ol ýene de ananjaň Akmurat Şirowy gözüňde tutupdyr. Şiraly Nurmuradowyň we Bapy Gökleňowyň işlerini bilmek maksady bilen ol Akmurat Şirowa duşenbe güni Ýaş Kommunist gazetiniň redaksiýasynda duşuşmak teklip edipdir. Çawuşyň düýp matlabyny aňmadyp Akmurat Şirow onuň bilen razylaşypdyr. Çavuş bolsa şol duşuşyga Şiraly Nurmuradow bilen Bapy Gökleňowdy çekmek meýlini ondan gizläpdir. Anamdar adamyň aýdyşy ýaly onuň şeýle maglumatlarynyň hetde hasaby ýok. Sehel mümkinçilik dören ýerine söz nowaty ýetse de ýetmese de, sözü alynsa da alynmasa da özüni hakyky demokrat, şahsiýet azatlygynyň goragçysy edip görkezjek bolýan Akmuhammed Gölsaparyň hakyky keşfi ýokardaky ýalydyr. Türkmeniň söz bir ýana, iş bir ýana diýen pekim bar. Anamdar adamyň şaýatlyk edýän zatlary bu kişiniň sözde demokrat bolsa da iş ýüzünde her edip, kesip edip, onu boğmağa, ganat perini gyrmağa can edenligini görkezýär. Bu oňa köp babatda başardypdyr. Ýöne şeýle geler. Men muňa juda ananýan. Adam akwalyny satan Akmuhammed Gölsapar şonuň öwüzine näme alanlygy hakynda da jogap bermeli bolar. Çünki galpyň gazyna gaýnamaz, gaýnasa da baýnamaz diýilipdir. Akmuhammed Gölsaparyň bolsa şuňky şöhradam, dostlugam, sözüm galp. Zanny galp adama bolsa utanjy haya, mezhep bolýar. Dir wagty dostlarap, dostluk diýen mukaddes duýga galplyk eden Akmuhammed Gölsapar Akmurat nerese pazygaly halda wepat bolandan soňra da onuň ruhunyň öňünde hem galplyk edipdir. Ol galplyk şundan ibarat.
Akmurat neresi ýogalanynyň izi süre ýaş kommunist gazeti onuň ruhuna bagşlap ýürüýte sahypa çap edipdi. Şol sahypada Akmuhammed Gölsaparyň da ol tragiki şahsiýetdi diýen ýazgysy ýerleşdiripdir. Şol ýazgynyň soňky abzasynda şeýle sözler bar. Men onuň awraýynyň ýyru güç, hut öz barmaly derejesine barjagyna inanýarym. Şu ýerde Akmuhammed Gölsapar rast ýazýar. Akmurat neresiýanyň ýazgylyk awraýyny ýyru güç öz barmaly ýerine barar. Ýöne ol hakynda gurrun edilende, mydama Akmuhammed Gölsapar hem ýatlanar. Edil Lermontowyň ölümi hakynda gurrun edilende, Martynowyň ýatlanyşy ýaly. Ol Akmurat neresiýany ajal bilen deň derejede ýyzarlap gezenleriň biri. Ol neresi turuwaşdan onuň kemligini tapypdyr. Ýüzüne sen Döwlet Howpsuzlyk Komitetining agenti diýipdir. Ýöne uly zekinlere mahsus bolan inanjylyk bilen soňra ol hakykaty unutypdyr. Belki onuň ruhy Akmuhammed Gölsaparyň özüne eden hyýanatyny da bagşlasa bagşlandyr. Bu hem uly zekine muwapyk zat. Ýöne Akmuhammed Gölsapary ol neresiýanyň adam kärçiliginiň eserleriniň muştoklary bagşlap bilermiken? Megerem ýok. Garaşsyz Türkmenistan we Akmuhammed Gölsaparyň şyltyklary, mor sakkal Çingiz Kaganyň kelti aýak ýabysynyň toýnagynyň aslynda iň soňky türkmen döwletiniň kulüniň asmana göterilenine tas 8 asyr geçdi. Şu 8 asyr türkmene magtumguly ýaly deňsiz taýsyz danany berdi. Ýöne özbaşlyk döwlet bolmak bagtyny içilmedi. 8 asyrlyk zulmet tümünden soňra türkmeniň alnyndan ak gün nogdy. Ilkinji gezek sözüň doly manysyny garaşsyz Türkmenistan döwleti döredi. Ilkinji gezek halk demokratik ýol bilen özüniň ilkinji prezidentini saýlady. Prezident saýlawlaryna gatnaşanlaryň tas 98% Saparmurat Niyazowyň kandidaturasyny unudy. Ýok, bu tötenlik däli. Halkyň saýlan adamy öň onuň fiýnigyndan geçen adamy, onda da öz adamydy. Dumlu duşa milletara gatnaşyklar mewjep, adam adama ýarag çeken wagtynda bitimiýiň hem burnu ganamady. Goňşy respublikalarda 400 gram makarona rysgal diýen wagty dukanlarymyzda azyk önümleri hyň berýärdi. Edil şu günlerim beýlekler bilen deňeşdireninde beg ýalgynymyz bar. Benim bu aydınlarım halkyň hal ýagdaýy hakynda, ykdysadyýet, siýasat wagtynda gözünlen saklasyn. Awraýymyz, geljege perspektiwamyz hiç döwletinkiden pesel. Şu güne çenli dünýäniň aglaby perspektiwamyz hiç döwletiň ikrar etmegi, her günnien ýaly daşary ýurtlaryň delegasiýalarynyň gelmegi biziň döwletimiziň halkara awraýynyň, onuň ykdysadyýetiniň geljegine anamyň gözli şaýady dälmi näme? Bu zatlaryň barsynyň göz başynda prezidentimiziň alan siýasy ýörelgesi, perspektiwasy, ol ykdysady doktrinasydyr. Ýöne biziň şu günümizde öz içimizden hem daşymyzdan hem bahyllyk edýän, halkyň unan tutumuny başa barmazlyk üçin diş dyrnak bolýan gara güýçlerim bar. Egre azar dogry ozar diýen halkymyň niýetiň ýollaşyň bolsun diýen pehimi de bar. Ýöne ähli kıyamat magşara da goýup ýörmellermi diýen. Sebäp kasasyň kıyamata galmazlygyna biziň de goşundymyz zerur. Men Türkmenistana ilkinji sapar gelenne Angliýaly işleşimiz asly öz gowumdaşym Ýusuf Azmowna şeýle sowal berdim. Ýusuf ağa, siz ulalym. Ýöne daşary ýurtlarda ýaşaýan beýleki türkmenler ýaly siz bärde bizde öň beýle meşhur däl. Ol meniň nämäni tozadýanymy düşündi. Soňam şeýle diýdi. Inim, çet ýerde öz ýylyň hakynda agzyňa gelen tökmedi sarnap ýörseň, til adygýan. Şeýle zada gulluk etseň, hyrydaryň köp bolýar. Öz ýylyň ýagşysyny aýajak bolsaň, şonu kyn. Sebäbi bu güne seniň ýagşyň däl, ýamanyň gerek. Men ýylymyň ýagşysyny ýaýan inim. Gözümiň öňü ümezläp gitdi. Bu akıllı adamy köpçüligiň öňünde gujoklamagyň ebeteýin tapmadym. Ýa-da sürede de gözüňimde köni tanşym Akmuhammed Gölsapar hem de onuň käbir hemşerileri canlandy.
Onun azatlyk diýilýän radio stansiýasyndaky ýürek bulangyç çykyşlary halkyň arasynda dogulduryp bilse, şer tapsa şeker tapany dönýän öňkü käbir gazetlerdäki ýapa degmeýän çykyşlary birin ýadyma düşdi. Görä bolýan zatlary bir adama akwal tugulýynyň ýelgini bilen çet ýurdu düşüp, şol ýerde de ata watanynyň aladaty bilen ýaşaýar. Onun mertebesini beýgiltligiň gamyny ýer. Beýliki birim şu toprağın üstünde ağa ýany ýaýnap, onun gözüniň ýagyny ýyp, ýene de oňa gara ýonkaýa. Dogrusu men muny hiç kelläme sygdyryp bilemok. Sebäp diýseň öz syýasy garaýşyna agrarly bolup, daşar ýurda çykyp giden dissidenti bilýän. Ýöne edilýän çörek ýen saçyny depip duran hakda bilemokdum. Gel şeýle niýeti ýamanyň asly bar türkmenine dörüýüşün nisene. Eýsem Akmuhammed Gölsaparyň hemde hemşerleriniň baş matlaby näme? Onu juda köp adam bilýär. Bilmeýänlerim goý bilsin. Olaryň dert azary töwerekde goňşy golamda. Olarky Soýuz Respublikalaryň käbirinde bolup geçýän blogoýluklary respublikamyza eksport etmek Türkmenistan döwletinde dörejek garma gürmelikden peýdalanypam, özlerine ýumşak kürsü, hözürli durmuş arzu edýärler. Men şunuň şeýledigine bet ynanýan. Çünki ata watanyň ezenegini galdyrjak adam onuň odundan ýerip külünden çykýar. Dime öwey gözleri bilen garaýanlar ona mujawat atýar. Geçiksinrägem bolsa, özümiň öňrek ýazan watan men şaklanjy goşgyma ýönesim gelýär. Watana mert gerek. Merde de watan. Watan zarlar watan niýip öteni. Watan namarda da gerek ekeni. Özü aman gally satyp watany. Eýsem Akmuhammed Gölsaparyň kende onuň käbir hemşerleriniň jeng wagty amana gelip duşman dagynyny yalan dönüklerden näme tafawy bar? Bira watanyny terk edip onuň garşysyna iş görýär. Beýlekisem onuň gülüni çertip nanyna ýata şärik bolup oňa dönüklük edýär. Yerin giňişligini Akmuhammed Gölsaparyň we onuň käbir hemşerleriniň azatlyk radiosynda hemde gaýry ýerlerde edýän çykyşlaryny ýalana çykarmaga mende esasy tutorlukken. Şu dara diýerilikde olaryň ýekejes hakynda durup geçmegi makul bildim. Olaryň tasdiklamagyna görä Türkmenistana adam hukuklary kemsildilýänmişin hay bir näme ýerläp uça berin. Töhmetiňem, mujawatyňam çeni ýaşy. Eýsem prezidentiň syýasaty netijesinde döredilen bütün dünýä türkmenleriň gumanitar birleşigi nämäniň hatyrysyna döredildi. Şu birleşige şugun goňşy döwletlerimiziň de olardan alyssakalaryň da gözü gidýär. Öz serhedinden aňyrdaky iýleşlerimiziň hak hukugynyň aladasyny edýän döwlet, aladasyny edýän adam gel inni bu gadymy toprağyň goýnundaky perzentleriniň jydarmy. Moňa iki eken niýetini ýamana diken ansana ananar. Ýöne seherçe üşügi bar adam bu mujawaty eşitmeýän diýip ýa gulagyny tutar, ýa da towa diýip ýakasyny. Türkmenistan Ýazgyjylar Soýuzy Akmuhammed Gölsaparyň anyndan ak gün bolup dogýan zat. Ol entek edebiýatda özbaşlyk ýazgy hökmünde öz sözüni aýdyp bilmedik döwründe SSR Ýazgyjylar Soýuzynyň agzalygyna götürildi. Özem eýýän kaçan ýuňy ýeten ýazgyjylaryň gursagyndan itilip şeýle edilipdi. 1990-njy ýylyň aýaklarynda Moskwadan gelen habarda SSR Edebiýat Fondunyň 2 ýyllyk stipendiýalaryň 4-süniň berilýänligi aýdylýardy. Akmuhammed Gölsapara gerek gelende ýüregi ýuwky hemde eliňir pravleniýanyň şol wagtky ýolbaşçylarynyň tagallasy bilen oňa 1991-nji 1992-nji ýyllar üçin şol stipendiýalaryň biri berildi. Akmuhammed Gölsaparyň bolsa Türkmenistan döwletine onuň odundan ýerip külünden çykyp ýören adamlara garaýşy şol wagtdan bellidi. Häzir melli stipendiýal gurrun şol ýerde dursun. Anha gulak goýun. Geçen ýylyň fevralynyň soňky 2 gününe Türkmenistan ýazgyjylarynyň 10-njy gurultaýy geçdi. Gurultaýdaky majawatly çykyşyny hasaba almanynda da ony ýazgyrmaga, akla çağırmaga 2 sany men ýen esas bardy. Birinciden pravleniýanyň täze sastawy, derňew komissiýasy
SSSR Ýazgylar Soýuzynyň gurultaýyna delegatlar saýlanan wagty. Ol ses vermekden ir ortalygyň boyun gaçyrdy. Şeýle batyrlygy başarýan Akmuhammed Gölsapar ikinji bir batyrlygy da etmeli. Öz inkar edýän guramasyna hemde Edebiýat fondunyň stipendiýasyndan ýüze wurmeli. Elbetde beýle batyrlygy onuň boynu ysmady. İkinciden, gurultaýyň izi süre ol özüniň gaçybatarlygasy bolan Azatlyk radio stansiýasynda türkmen ýazgylarynyň gurultaýyny köçege çykarýan pezlik çykyşyny etdi. Bu zatlar üçin ondan prawleniýede galamdaş ýollaşlarynyň öňünde bir hasabat sorulmaly. Ýöne prawleniýanyň ýolbaşçylary ony hökman golaýmaly zat hökmünde kabul etdiler. Ýüzüň üstünde burnuň bar diýilmedik Akmuhammed Gölsapar bolsa, barha belin ally. Türkmenistan Ýazgylar Soýuzynyň prawleniýasynyň şu güneçenli ol aradaky siýasaty şeýle her etneli hesip etmeli. Onu gollamaly. Ýöne taýagyň iki uju bar. Oňa taýagyň beýleki ujunyň da bardygyny, ýagny inkar edýän guramasyna oňa orun ýoklugyny da aýtmaly döwür geldi. Söz soňy ýa-da Akmuhammed Gölsapara ýüzlenme. Akmuhammed Gölsapar, menden gatywurma. Sebäp seniň kimdigini öň ikiçäk wagtymyzda da köpçüligiň arasynda da telim mertebe aýdypdym. Haýp sen meniň ýollaşlyk maslahatlarymdan netije çykaryp bilmedin. Ine görüşüň ýaly, sen hakynda dolu hakykatyň aýdylmaly wagtam ýelip ýetjek eken. Gynansaňam sen hemişe özüňiň totalitar döwletiň ýazgysydygyna güwürlük gezdin. Seredilip oturulsa, seniň ýazgyha beýlede dursun. Adam bolmaga da hukugyň ýagborly eken. Dogrusy men seniň giýjirek doglanyňa juda begenýän. 1928-nji 1941-nji ýyllaryň repressiýasy döwründe ýaşan bolsaň, baýagyr bolardy. Näçe beýgünäniň ojagyna ýele üstürerdiň. Tow etdim. Seniň şu açaşanlyk döwrüňde de çawuş üçin adamlaryň gümlenilmeýän döwründe ýaşap ýöreňde gowy. Akmuhammed Gölsapar, sen bu ýazgylary dilinde öz arka diýreýän Azatlyk radio stansiýaňda inkar edersiň. Ýöne gowun ýene myrzat bardyr. Ýaşan ýaşyňdaky haýryň, şeriň şoňa ýazylýandyr. Ýene de birde, şu öňde agzalan maglumatlaryň biri dagy ýoýlan bolsa baş üstüne, hukuk organlaryna da ýüz tutup bilersiň. Edir seniň çaklaýyşyň ýalylar. Bize de adam hukuklary depelenenok. Eýsem, gorulýa. Bu zatlar sana arkaýyn diýänimiň sebäbi, men şu ýazgyny öz ansabyma hasabat berip ýazdym. Şonuň öňünde sakynmadyk adam islenlik ýerde de jogap berip biler. Howa, hut şeýle. Akmuhammed Gölsapar, oýlan, sen ýyzem bir pille. Amalmurat Bugaýew, Türkmenistan Ýazgylar Soýuzynyň prawleniýasynyň sekretary, Şeper Edebiýatyň propagandasy bürosynyň direktory. Meselen men Murat Kurbanowy goldaýan. Men Murat Kurbanowyň ýyzynda. Okey, men muny Murat Kurbandan öwrendim. Diriliş kim adamlar? Diriliş. Kerim. Козёл несчастный. Böyle bir erkek var mı dünyada?